Şol wagt müňlerçe adam üýşüp biri-birlerine gysylşyp durdular. İsa ilki bilen öz şägirdlerine gürrüň bermäge başlady. Özüňizi fariseýleriň hamir maýasyndan, ýagny ikiyüzlülükden goraň. Yapyk bolup üstü açylmajak. Gizlin bolup bilinmejek zat ýokdur. Garanqylykda näme aýtsaňyz ýagtylykda eşidiler. İçki otaqlarda çakan şawuşyňyz üçeklerde aglan ediler. Ey dostlarım, men size şunu aýdaýyn. Beden öldürýän, emma ondan soňra hiç zat edip bilmeýänlerden gorkmaň. Men size kimden gorkmalygyňyzy aýdaýyn. Öldürenden soň dowzaga zyňmaga güýji ýetýän Hudaýdan gorkuň. Owa, siz aýdýaryn, ondan gorkuň. 5 serçe 2 teňe satylmaýarmy näme? Muňa garamazdan, Hudaý olaryň hiç birini ýatdan çykarmaýar. Siziň başyňyzdaky saçyňyz hem dolu sanalygydyr. Gorkmaň, siz serçelerden has gymmatlysyňyz. Size şunu diýärin. Kim meni insanlaryň öňünde ikrar etse, insan ogly hem onu Hudaýyň pedişdeleriniň öňünde ikrar eder. Kim meni adamlaryň öňünde ret etse, onuň özü de Hudaýyň perişdeleriniň öňünde ret ediler. Kim insan ogluna garşy söz aýtsa, bagyşlanar. Emma mukaddes ruha dil ýetiren bagyşlanmaz. Sizi sinagogalara, ýol başçylaryň, hökümdarlaryň huzuruna getirenlerine özüňizi nähili gorajakdyňyzy we näme diýjekdiňizi gaýgy etmäň. Mukaddes ruh size näme diýmeliňizi şol pursadyň özüne öwreder. Mähelläniň arasyndan biri İsa. Mugallim, doganym aýt. Goý, ol mirasy meniň bilen paýlaşsyn, diýdi. İsa oňa, ey insan, kim meni siziň üstüňizden qady ýa-da häkim edip belledi, diýdi. Onsoň olara, ägä bolun. Özüňizi her hili betnewislikden goraň. Sebäbi insanyň ýaşaýşy onuň mal mülküniň bollugyna bagly däldir, diýdi. Soňra İsa olara bir tymsal aýdyp berdi. Bir baý adamyň ýeri bol hasyl berýär. Ol adam, näme etsemken, hasylymy goýmaga da ýerim ýok, diýip içini gepledýär. Onsoň ol, hä, men ine şeýle derin. Ammarlarmy söküp, ulurak ammarlar salaryna, ähli gallamy, bar zadymy şol ýere ýygnaryn. Özüme bolsa, ey canım, köp ýyl üçin ýygnalan ençe medadyň bar. Dynjyň al, iç, keyp çek diýerin, diýär. Emma Hudaý oňa, ey akmak, edil şu giýjäniň özüne janyň alnar. Onsoň özüň üçin taýýarlandy atlaryň kime galar, diýär. Özü üçin hazyna toplayan, emma Hudaýyň nazaryna baý bolmadyk her bir adamyň soňy şeýle bolar. Onsoň İsa şägirdlerine şeýle diýdi. Şoňa görä size diýärin. Näme ýyp içerin diýip janyňyzy, näme giýerin diýip bedeniňizi gaýgy etmäň. Jan iýmetden, beden egin eşikden has gymmatlydyr. Gargalara seredin. Olar ne ekýärler, ne de orýarlar. Olaryň ne ammarlary, ne de urulary bar. Muňa garamazdan, Hudaý olary iýmitlendirýär. Siz guşlardan näçe etse gymmatlysyňyz. Siziň haýsy biriňiz gaýgy edip ömrüňizi bir sagat uzallyp bilýärsiňiz. Bu kiçijik zady edip bilmeýän bolsaňyz, onu näme üçin galan zatlaryň gaýgysyny edýärsiňiz. Lilalaryň ösüşine syynedin. Olar ne de ähmet çekýärler, ne de ýüp egirýärler. Emma men size diýärin. Hatta Süleyman hem özüniň bütün şan şöhratyna bularyň hiç bir ýaly geýnmänni. Emma bugün bar bolup, ertir ojaga taşlanýan meýdan otuny Hudaý şeýle geýindirýän bolsa, sizi ondan has artyk geýindirmezmi, ey iman azlar? Şonuň üçin hem näme iýip içjekdiňizi,
Näme giyjekdiňizi atarmaň. Bular barada alada etmäň. Bu zatlaryň baryny bu dünýäniň adamlary atarýanlar. Ataňyz bularyň ählisiniň size gerekdigini bilýär. Siz bolsa Hudaýyň şalygyna ataryň. Şonu bu zatlar hem size onuň üstüne goşulyp berler. Korkma, ey kiçijik süri. Çünkü ataňyz şalygy size bermegi makul bildi. Emläňizi satın, garyplara sadaka berin. Özüňize könülmeýän gapçyk, gökde tükenmeýän hazyna taýýarlaň. Ol ýere ogry golaýlaşýan däldir, güýe iýýän däldir. Hazinaňyz nirede bolsa, yüreğiniz hem şol ýerde bolar. Biýilleriňiz guşalgy, çyralaryňyz ýakylgy bolsun. Toýdan gelip, hojaýyny gapyny kakanna, desine oňa gapyny açmaga garaşýan adamlar ýaly bolun. Hojaýyny dolanyp gelenne, onuň oýa görjek hyzmatkärleri neneňsi bagtly. Size doğrusunu aýdýaryn. Hojaýyn biýilini uşap, hyzmatkärlerini saçak başynda oturdar. Ýanyna gelip, olara özi hyzmat eder. Hojaýyn isle ýary giýje, isle daňnan gelsin. Onuň gelenne oýa görjek hyzmatkärleri neneňsi bagtlydyr. Emma şunu bilip goýun. Öý ýesi ogrynyň haýsy sagatda geljegini bilse-de, öýüni talatmazdy. Siz hem taýýar bolun. Sebäbi insan ogly siziň oslamaýan sagadyňyzda geler. Şonna Petrus, "Agam, bu tymsaly diňe biz aýdýarsyňmy ýa-da hemmelere?" diýip sorady. Reb İsa şeýle jogap berdi. Hojaýynyň sadyk hem akylly iş dolandyrjysy kim? Beýleki hyzmatkärlerine wagtly wagtynda nahar bermek üçin olaryň üstünden goýan adamy dälmi? Hojaýyny dolanyp gelenne işiniň başyna gören hyzmatkärine hili bagtly. Size dogrusyny aýdýaryn. Hojaýyny ähli mal mülküni şoňa inanar. Emma şol hyzmatkär öz içinden hojaýynym giç geler diýip gullary we kenizleri urmaga, iýip içip serhoş bolmaga başlata. Hojaýyny hem onuň oslamaýan gününe, oslamaýan sagadyna gelse, onu parça-parça edip, onuň başyna biwepalaryň gününi salar. Hojaýynyň islegini bilse-de, taýýar bolmaýan, onuň islegini ýerine ýetirmeýän hyzmatkär köp ýenjiler. Emma bilmezlikten taýaga münasip iş eden adam az ýenjiler. Kime köp berilen bolsa, ondan has köp talap ediler. Kime köp zat ynanylan bolsa, ondan köp zat hem isleniler. İsa sözüni dowam etdi. Men yer ýüzüne ot ýagdyrmaga geldim. Herne şol ot inni tutaşyp bir ýansady. Men çuňur gaýgy hasrata batýaryn. Bu amala aşýança men dargyaryn. Men yer ýüzüne parahatlyk getirmäge gelendir öýdýärsiňizmi? Ýok, bölünşik getirmäge geldim diýärin. Mundan beýlek bir öýde ýaşaýan 5 adam bölünüşip, üçüsi ikisine garşy, ikisi hem üçüsine garşy bolar. Ata oğluna, oğul atasına garşy, ene gyzyna, gyz enesine garşy, gaýnene gelinine, gelin gaýnenesine garşy bolar. İsa mähelle yüzlenip şeýle diýdi. Siz günbatardan bir buludyň peýda bolanyny gören badyňyza ýagyş ýagar diýärsiňiz. Şeýle hem bolýar. Gün orta ýele ösenne bolsa, howa issy boljak diýärsiňiz. Şeýle hem bolýar.
Ey iki yüzlüler! Yerin hem asmanın görünüşünden many çıkarıp bilýäňiz-de, näme üçin bu häzirki döwürden many çıkarıp bileňiz? Näme üçin özüňize dogry zady saýlap alyp bilmeýärsiňiz? Biri seni aýyplap, kaziýete alyp gitse, onuň bilen ýolda kaň barlyş. Ýogsam ol seni kazy hem zynnan sakçysyna tawşyryp, zynnana düşmeň ahmal. Sana şunu aýdýaryn. Jerimäňi dolu töleýänçäň ol ýerden çykmarsyň.